Assalamu alaykum Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Biletin gelýämatly gepleşigimiziň täsany bugun hem siziň bilen. Biz bugünkü gepleşigimizde size göz başyny gadim döwürlerden alyp gaýdyan halyň taryhy barada gurrun bermegi makul bildik. Durmuşda hemme zat özgörýär, hemme zat ösüşde bolýar. Täze tehnologiýalar, enjamlar döräp elbetde adamdadyň durmuşyny ornaşýar. Ýöne taryhyň, geçmişiň çuňluklaryndan gaýtsa da biziň gündemimizde de öz gymmatlyklaryny ýitirmeýän zatlar bar. Şolaryň biri hem türkmeniň halydyr. Bir wagtlar haly düşük ýa bolmasa öýüň bedew hökmünde ullanılan bolsa, ýyllaryň geçmegi bilen ol öz nepitligini saklap gelip sungat derejesine ýetmegi başardy. Halçylyk bilen meşgullanan bir näçe halkyetler bar. Olaryň arasynda häzirki wagtda Günnogar haly guşuklygy diýip adlandyrylýan ýurtlar mälimdir. Halçylyk, amal haşam sunugatynyň has gadim görnüşlerining biri hasaplanýar. Baryp 5000 ýyl mundan ozal türkmen halylarynyň dokulanlygy alymlar tarapyndan äşkär edildi. Summar jülgösünde geçirilen gadwatar şişleriniň netijesinde Türkmenistanyň çäginde halylar dokumakda 3500 ýylyň dowamyny şol bir guralyň ulanylýanlygynyň anyklanmagy Türkmenistanyň haly dokumaklygyň watan diýip tasdiklamagy dol ýagdaýda mümkinçilik berdi. Summar jülgösünde hemem parkadaky gadim ýadygarlykda diňe denalaryň gowurlaryndan egirmek üçin niýetlenip, daşdan edilen enjamlaryň kyrky tapyldy. Käbirinden bolsa hatda çişler we temeller bilen birlikde öz bolşly enjamlaryň 16sy ýüze çykaryldy. Bu tapylan enjamlar häzirki wagtda haly çetelerine ulanylýan keserlere dollygyna laýyk gelýär. Olaryň taýýarlanan materialy boýunça bir-birinden tapawutlanýar. Neolit döwrüne degişli keramika böleklerinde de şu güllerdäki hallarda duş gelýän geometriki şekilleri meňde şyzylar tapyldy. 1947-nji ýylda Altaýdaky Padyrk diýen depede gadwatar şişler geçirilenine halynyň hayran gallarjy nusxasy ýüze çykaryldy. Alymlaryň çaklamaklaryna görä Padyrk halysy biziň eýýamymyzdan öňkü 5-nji asyrda çarwa skifler ýa-da çarwa kun taýpalar tarapyndan dokulypdyr. Barlyklary geçirilenine radiouglerodly usul ulanmak arkaly onun 2400 ýyl mundan ozal dokulanlygy kesgitlenildi. Tüýjümek halynyň şunça wagtlap ýatsa da känmer zaýlanmanyny hayran galdyrýar. Onun häzir güneçelli ýetip gelmeginiň sebäbi doňaklykda, buzlukda saklananlygydyr. Haly gowy ýagdaýda saklanypdyr. Onun ýerligi gyzyl reňkde bolup, reňkleriniň sağlaşygy we nakşyň geometriki taýdan ören takyk çetilşi boýunça edil häzirki türkmen halylaryna meňdeşdi. Onda yerleştirilen 24 gölüň bolsa Oğuz hanyň, ýani Oğuz türkmenleriniň 24 taýpasyny aňladýan şekil bolmagynyň mümkinligini sunugat öwrenjiler we taryhçylar öz nowatynda tasdiklamagy başardylar. Onuň meçhuri 183-de 200 cm, 1,4 desimetr, syklygy bolsa 3600 çitimden ibaretdir. Häzirki wagtda bu haly Sankt-Peterburgdaky Ermitagyň gaznalarına saklanýar. Halyda yerleştirilen atlar Türkmenistanyň çäklerini we antik döwürlerde, şol sanna Hytaýda da asman atlar diýip adlandyrylýan meşhur gamşgulak türkmen ahalteke bedewleriniň suduryna meňdeşdir. Türkmen halylar hakynda iň ilkinji ýazyw çeşmesi 10-njy asyrda Günnogar Ýewropa we Aziýa syýahat eden Italiýan syýahatçysy Marco Polo deýşirler. Dünýäniň bir entek ýerlerine baryp, giňen aýdatlar gören we gören zatlarynyň gurrun beren syýahatçy türkmen halylar bardy ýazyp, bu ýerde dünýäniň iň nepis we iň ajaýyp hallarda golýanlygyny belläp geçýär. 19-njy asyrda Fransaly syýahatçy Madera şeýle sözler ýazypdyr. Türkmen zenany hakyky suratçy, ol iň gözel we has berk hallarda okaýar. 1863-nji ýylda Wengriýaly dilçi alim Armeni Vamberi derwişiň libasyna girip, Orta Aziýada syýahat eden mahalyny, hadaryň çöllük kenarlaryna başlap Xiva we Bukhara hanlyklarynyň güllep ösen ýerlerine çelip baryp ýetýän, giň ýurtda ýaşan ýylatyň taryhy, meşgullanýan işleri, ýaşaýyşlar we gylyk häsiýetleri bilen tanışyp, türkmen halylaryna gaty uly baha beripdir. Syýahatçy renkleriň täsin temizliginden, dokalyan zatlarynyň berkliginden başga da bu denanlaryň şekilleriniň simmetriýasynyň nepisligi bilen tapawutlanýan derejede takyk bolmagy gazanmagy başarýanyny hayran gallarýar diýip ýazyp geçipdir. Ýerki döwürlerde Ýewropada ören gymmat bahaly zynat, bedew hökmünde görülen hallardaky şekiller Italiýanyň galkynç ýani Renesans döwründe ýaşan ustatlarynyň suratlaryna da gazat gelýär. Mysal üçin Andrea del Verrocco'nyň Madonna, Ýevan Çokunurjy we Donator bilen atly suraty türkmen halylarynyň dünýäde meşhur bolanlygyna güwe geçýär. Lippa Memmi tarapyndan çekilen Madonna atly surat, Nicola di Bonaraccaso'nyň käbir eserleri, ýani Maria täçgeydirilşi, Germaniýaly suratçy Gans Galbey'niň çeken suratlary hem muňa aýdyn mysal bolup biler. Häzirki wagtda Angliýanyň, Germaniýanyň, Fransanyň, Italiýanyň, Ispaniýanyň,
Avstriýanyň, Şwitsariýanyň, Amerikanyň, İran Islam Respublikasynyň, Türkiýanyň, Misrň muzeylerini, sergi dallaryna we galeriýalaryna türkmen hallarynyň gadymy nuskalary saklanýar. 1914-nji ýylda sunugat öwrenji Felkerzan şeýle sözleri ýazypdyr. Türkmen hallaryny iň bolmanyna bir gezek sinlan adam dokolşunyň tehnikasy barada aýtmanynda da onuň diňe naqşy boýunça beýlik halklaryň önümlerinden tapawutlandyrmagy başarýar. Naqşy taqiq beýan etmek asla mümkin näme? Çünki o naqş şekilleriň öz bolşulygyny güller ýa-da belli bir geometrik şekiller bilen diňer ýaly däl. Ene elbetde bu sözlerim aýdyň suwutlamasy. 1927-nji ýylda Rus alimy Dujin türkmenleriň we partlaryň haly önümlerini taýýarlamakda ulanýan usullarynyň, dokma stanogynyň guruluşynyň, haly dokumakda materiallar ulanmagyň täýärleriniň, renkleriniň utgaşyklygynyň, çeperçilik taýdanyň biri-birinden düýp göter tapawutlanmagy türkmenleriň halçylyk senedi bilen hassa gadymy döwürlerden bäri meşgullanıp gelýänliginiň aýdyň suwutlamasy diýip öz birnäçe işlerini bellep geçir. Köp asyrlaryň dowamynda türkmen halky haly we haly önümlerini, el bilen dokamagyň tehnologiýasyny we onuň çeperçilik aýratyrlygyny aýagy saklap, kämil görnüşde biziň güllemizde ýetirmegi başardylar. Türkmen hallaryna üns berip seretseň onu gülleri, kölleri, dağları we kuşlaryň ayak izlerini görmek bolýar. Haly önümi dünýäni göz öňünde canlandyrýar. Türkmeniň taryhyny halsyz göz öňüne getirmek asla mümkin näme. Haly halkymyzyň durmuşyna ornaşyp, türkmen medeniýetiniň aýrylmaz bölегine uruly. Iň meşhur hallaryň birine türkmen kalby diýip at berilmegi ýönerden däller. Çünki haly türkmeniň kalbyny açyp görkezýär. Türkmenlerde gadymy döwürlerden çağanyň dünýä iýinmeginiň hatyrasyna haly dokulypdyr. Soňra ol şol halyla ilkinji ädimlerini edipdir. Täze gelen gelini haly düşelen hormatly ýerde turupdyrlar. Haly bilen bedelen kejebe mindiripdirler. Öýlenýän ýigit bolsa haly bilen bedelen agoý taýlandyr. Çarwa öýleriniň gapysyndan gapylyk diýip adlandyrylýan ýörüýte haly asylypdyr. Haly torbalar dürli hilli öý goşularyny, şahsy zatlar saklamagy niýetlenýär. Ýola çykan adam bolsa ýanyna hökman haly horjyny alyp çykýar. Türkmenleriň durmuşy haly bilen görşüňiz ýaly berk baglanşanlar. Haly dokulan wagty guwagyt we güýç gaýrat gaýrylmaýar. Haly dokumak sunugaty iň ýokary ruhy gymmatlyga deňilýär. Haly gölleri Türkmenistanyň döwlet baýdagyna hem şekillendirilendir. Baýdagyň dik zolagy türkmen halylarynyň 5 esasyny naqşyny görkezýär. Bu türkmeniň milli jewsliginiň alamatydyr. Häzirki wagtda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň we arkadagal serdarymyz, hormatly prezidentimizin saýasynda türkmeniň halçylyk sunugatyna uly üns berilýär. Halk içinde el çeperligi bilen awry gazanan usat halçylary hormatly atlar dakylýar. Her ýylyň maý aýynyň soňky ýekşenmesinde türkmen halsynyň güni bayram edilýär. Hem bu sunugatyň wasfy etirilýär. 2019-njy ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň halçylyk sunugaty adamzadyň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyny girdildi. Bu karar UNESCO-nyň adamzadyň maddi-däl medeni mirasyny goramak boýunça hökümetara komitetining dekabr aýynda Kolumbiya Respublikasynyň paýtagty Bogota şäherine geçirilen 14-nji mejlisinde kabul edildi. Ene mamalanmadyň çeper ellerinden döreýän kämil sunugat. Türkmen halky öz asyl nuskasyny ýitirmän gadymy döwürlerden bäri biziň güllemizde gelip ýetdi. Görüňdi gözüňi egleýän, gözüňi dokundurýan, halkymyzyň geçmişini, şu günkü gününi we geljegini açyp görkezýän türkmen hallary dünýä ýüzüne haýrana goýýar. Dünýäň dürli künjeklerinde türkmen halkyna uly isleg bildirýär. Türkmen halçylyk sunugatyny ösdürmäge, kämilleşdirmäge, onu geljekki nesillere ýetirmäge, watanyň şan şöhratly ösüşlerini çeper elleriniň döredýän haly göllerdir naqşlarynyň üstü bilen dünýä ýaýmaga münasip goşan Türkmenistanyň at gazanan halçysy Ogulberek Berdimuhammedowa Türkmen gelin gyýdlaryna nusgalyk görüm görellidir. Gahrman arkadagymyzyň maşgalasy, arkadagyl serdarymyzyň mehrem käbesi Ogulberek enemiz halçylyk sunugaty çitim çitmekde. Darak gakmakda görkezýän ustatlygy halipa şägirdlik ýoly bilen nesillere ýörelge mektebi bolupdyr. Ogulberek enemiziň ýöredýän asylly käri, gadymy senedi asyrlar aşyp gelýän dünýä nusgalyk ýörelgeleriniň häzirki döwürde ösürilýänliginiň hemem dowamaty atarlýanlygynyň aýdyň nişany hökmünde ýörekler dornaýar. Türkmen halkynyň iň owadan hemem nepis nusgalary Aşgabat şäher çeper halçylyk kärhanasynda dokalýar. Bu ýerde çeper elli gelin gyzlaryň näzik barmaklaryndan çykýan hallar kämi sunugat eseri bolup gözüňi dokundurýar. Türkmen öýleriniň, toýlarynyň bedegi bolan hallar halkymyzyň göz guwanjy, ene mamalanmadan gelýän nesillere nuska bolup ýetiriljek edebi mirasy. Mehriban illeşler, ediz watandaşlar, biletin gelýämakly gepleşigimiziň bugünkü sanyna türkmeniň halsy barada size ýetirmek isleýän käbir maglumatlarymyzy elbetde
da şulardan ibaret. Gepleşigimiz siziň göňüňizden turan bolsa hökmat like goýun we öz dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşymda. Sebäbi bilşiňiz ýaly türkmen portal Elmydamy online. Ýadyňyzdan çykarmagyň Elmydamy biziň bilen galyň. Çünki türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Ýene-ki güllerde, ýene gepleşiklerde görüşýänçek hoş daganyň.